Elkyssa haýyr-ýagşy habary kimden eşit Nejep oglandan. Nejep oglan Aşyk Aýdyň pire şägirt bolup Aşyk Aýdyň pirde hyzmat edip, üç ýyllap hyzmat edip aýdym öwrenip, saz öwrenip, Aşyk Aýdyň pir Nejep jana birnçe sowallary berdi Nejep jan piriň sowalyna jogap berdi. Aşyk Aýdyň pir Nejep jana garap eý oglum indi sen ýetişdiň. Indi bagşy bolduň. Şu asmandan inen gara gazma dutarym bar, şu dutaram seniňki bolsun diýip, Aşyk Aýdyň pir gara gazma dutaram Nejep jana berdi. Al, oglum, ýöne gitmäkäň saňa bir pendi-nesihatym bar. Şony ýadyňda sakla! diýip, Aşyk Aýdyň pir Nejep jana öwüt-nesihat berip, Bir nesihat saňa beýan edeýin, pendim budur, tekepbirlik eýleme. Özüňden ulyga deňi-duşuňa nesihatym menmenlik, tekepbirlik, ulumsylyk eýleme bagyş bolsaň diýip, Nejep jana öwüt-nesihat berip, ak pata berip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak, näme diýerkä? Eý, bir nesihat saňa ýara, ýar ýar eý, beýan eý edeýin. Pendim şudur tekepbirlik eýleme. Özüňden gaýryga ýar eý deňi eý duşuňa. Nesihatym tekepbirlik eýleme. Gel gel eýleme ýar ýar eýleme. Mundan barsaň esen ýar eý şanyň eý gaşyna. Tylladan jübjügi eý sanjar başyňa. Özüňden gaýryga ýar eý deňi eý duşuňa Pendim şudur tekepbirlik eýleme Gel gel eýleme ýar ýar eýleme. Zamana zamana ýar eý niçik eý zamana Indi seni hak saklagaý eý aman eý huý eý Özüňden gaýryga ýar eý ýagşy eý ýamana Nesihatym tekepbirlik eýleme, Gel, gel eýleme, ýar, ýar eýleme. Aşyk aýdyň aýdyr eý, nesihat şudur, Şerigat tarykat eý, bir dogry ýoldur. Menden saňa soňky ýar eý, nesihat budur, Şudur pendim tekepbirlik eýleme, Gel, gel eýleme, ýar, ýar eýleme. Heý, oý, eý, eýleme, heý, Dag eý, eýleme, heý. Ependim budur tekepbirlik eýleme, Gel, gel eýleme, ýar, ýar eýleme. Heý. Ine, Aşyk Aýnyň pir bu namany tamam edenden soň, Nejep jana, Al, oglum, şu asmandan inen gara gazma dutarymam seniňki bolsun diýip, gara gazma dutaram Nejep jana berip, ak pata berip, Nejep oglany ýola salyp ugradyp goýberiberdi. Ine, Aşyk Aýdyň pirden ak pata alandan soň, Nejep janyň nähili boljagy özüňe mälim, üç ýyllap pire hyzmat edenden soň, çilteller düýşünde pata berip, pir düýşünde, huşunda pata berenden soň Nejep jan piriň ýanyndan gaýdanda, Lepbeý pirim, lepbeý pirim diýip, ilinçe çykdy gaýdyberdi. Şol gelşine Nejep oglan bir obanyň içinden gelip girdi, obanyň içi bilen köçäniň ýüzi bilen ýöräp gelýän wagtynda, Nejep janyň öňünden bir gara ýorgaly, gara çäkmenli, gara telpekli bir garaýagyzdan gelen daýaw bagşy gelşine Nejep oglany ýorga bilen kakyp ötüp gitdi, Nejep jan togalanyp gitdi. Gaňyrlyp gözledi, ýaňky görse oglanyň arkasynda dutar bar, özi bir ýaşajyk oglan. Heý, oglan sen nirden gelýäsiň? Emma muňa Nowruz bagşy diýip at berýän ekenler. Nowruz bagşy diýenem Aşyk Aýdyň pire şägirt bolan eken. Emma Nejep janyň arkasyndaky dutaram görüp, Oglan nirden gelýäsiň, men Aşyk Aýdyň piriň ýanyndan gelýän halypa. Aşyk Aýdyň piriň ýanyna nämişe edip gelýäň? Aşyk Aýdyň piriň ýanyna barsaň-da nämişe diýeň, üç ýyllap hyzmat etdim, aýdym öwrendim, saz öwrendim, dessan öwrendim. Hä, Aşyk Aýdyň pire üç ýyl hyzmat etdiňmi sen, oglum? Hawa. Aşyk Aýdyň pire üç ýyl hyzmat eden bolsaň, onda maňa-da üç ýyl hyzmat edýäň. Menem Aşyk Aýdyň piriň iň ulakan şägirtleriniň biri, adyma-da Nowruz bagşy diýerler meniň. Halypa serçe-de daşyna batman diýerler, häli men seň bilen gepleşip duranymy nämiş etjegimi bilemok, sen üç ýylda gezip ýörsüň. Oho, sen oglanyň ýaman demiň şah görünýär-ä seň diýdi. Häzir men saňa bir sowal berýän. Meniň beren sowalyma jogap berseň-ä şu ýerden gidýärsiň, eger sowaly jogap berebilmeseň, gidişiňi göreýin seň diýip, ýorga dagy basdyryp barýan Ejep jany. Halypa sowalyň bolsa çakgarrak ber, ýöne meň ýolumy saklama. Şo wagtyndan Nowruz bagşy Nejep jana ýorgaň üstünde oturan ýerinden sowal berdi. Menden salam bolsun gardaş Nejebe ganatlanyp uçabilmeýän o nädir? Alnym alyp duran niçe ýagydyr gözüm görüp gaçabilmeýän bu nädir? Nejep janam piriň beren gara gazma dutaryny alyp çekip düzüp Nowruz bagşyň sowalyna jogap berip, Halypam Nowruz pirden pata almasaň ganatyň ýetirip uçabilmersiň. Alnyň alyp duran ajal ýagdyr gözüň görüp ondan gaçybilmersiň diýip şu ýerde Nowruz bagşy bilen Nejepjan aýdyşyp bäş keleme söz aýyp dur gör bak näme diýerkä. Aý-haý, menden salam bolsun gardaş Nejebe, ganatlanyp uçan, bilmen bu nädir, alnym alyp duran niçe ýagydyr, gözüm görüp gaçan, bilmen bu nädir. Heý, bu nädir, halypam Nowruz pirden pata almasaň? Halypam Nowruz pirden pata almasaň, ganatyň ýetirip, uçubilmersiň, alnyň alyp duran ajal ýagydyr, gözüň görüp ondan gaçabilmersen-eý, gaçabilmersen, ne jemaldyr, ne şöhledir, ne tapdyr, ne galadyr bir lagzada harapdyr, ne derýadyr, ne ummandyr, ne apdyr, katrasyndan içeý, bilmen bu nädir, heý, bu nädir, Hakyň jemalyny görmek ne tapdyr? Hakyň jemalyny görmek ne tapdyr, bir göwün ynjytsaň, Käbe harapdyr, hakykat ummandyr, taryhat apdyr, şerigat şertinden geçebilmersen-eý, geçebilmersen, Jebraýylyň durdugy ýeri nirede? Jebraýylyň durdugy ýeri nirede-eý, olar bilen kimler bardy arada, Tebessimde bir nokat bar arada-eý, okamyşam saçy, bilmen bu nädir, heý, bu nädir, Jebraýyl durdugy Hakyň ýerinde, dört perişde mukarradyr serinde-eý, 360 kitap pirleň elinde, okaman manysyn saça bilmersen-eý, saça bilmersen, Nowruz aýdar aždarhany demime. Nowruz aýdar aždarhany demime, Çekeýedim ýuwda, ýedim kämime, Bir meýdir ki doldurdylar jamyma, Katrasyndan içeý, bilmen bu nädir, Heý, bu nädir, nebsiň bir aždarha, Hyýalyň hamdyr, eý. Ýar nebis bir azdyr, hyýal bir hamdyr, Näçe kem saklasaň, şonça kelamdyr. Nejebiň içeni kyrkda bir jamdyr, A tä rugsat bolman, eý, Ah, içe bilmersiň, oý, eý. Ha. Al heý eý. He bile bilmersen ey ala bilmez. Bilip bilmersiň eý, ala bilmersiň eý. Nowruz aýdar aždarhany demime ýuwdaýdym çekeýedim kämime. Bir meýdir ki doldurdylar jamyma katrasyndan içebilmen o nädir. Nebsiň bir aždarha, hyýal bir hamdyr, Näçe kem saklasaň şonça kelamdyr. Nejebiň içdigi 40-da bir jamdyr, Tä rugsat bolýança içebilmeň şony halypa diýip, ýumruk ýaly oglan maňlaýyna joňkaryp dur-da. Muny gören wagtynda Nowruz bagşy haýran boldy. Olam Aşyk Aýdyň pire şägirt bolup, 40 jamyň gyrasyny gören eken, emma Nejep oglan 41 jamy uran eken. Şu ýerde Nowruz bagşy özüniň utulanyny bilip, pes gelenini bilip, elini kisä urdy, Bir gažawuş teňňe eli ilip çykdy, Al, şägirt jan, şuny al-da, çakgarrak bu obalardan garaňy saýla sen. Bu töwerekde köp geziberseňkäm, maňa hezil bermejek bolup barýaň sen. Äý, häli halypa, oba dur diýeňde-de bir durup barýan adam ýok diýip, Nowruz bagşynyň beren bir gažawuş teňňesinem Nejep jan kisä urup, birden oýlandy, Bä, maňa pirim elmydama ulakan bagşylary görseň halypa diýip ýüzlen diýipdi. Gel, ýol ugra özem meň pirimiň şägirdi eken. Şunça sowallaram tapyp beribilýän bolsa şulam-a bihal bagşy däl eken şu. Şundanam ak pata alaýyn diýip, öz beren teňňesinden özüne bäş-alty teňňe gaýtaryp berip, Nowruz bagşyň özünden ak pata alyp gaýdyberdi Nejep jan. Şo gelşine ras köçe, pes köçe gelibersin, obanyň gutaran ýeri bir bag-bossana gelip ýetdi. Görse bagda miweler bişip, düýbüne düşüp duran haýsy miwäni baryp gyssaň jomp-jomp suw damyp, pagtekler dem tartyp, çeşmeler şirläp, guşlar her dürli owaz edip duran bir saýaly, miweli bag eken. Dynç almaga-da bir ajap jaý eken. Emma Nejepjan howzuň boýuna gelip, Suwuň boýunda otursaň ýadawçylygyň çakgan aýrylýamyşyn diýip, dutary gapdala goýup, goşy ýazdyryp, howzuň boýunda suw oýnap oturyberdi. Bu bagyň ileri ýüzi dagdy, dagyň etegem giden bir çarwa obady. Bu obada-da bir tosun gelin bardy, ýaňky gelin gelip her günde şu howuzdan suw alyp gidýärdi. Bu günem guşluk çaýa bir arassaja suw serhowuzdan alyp gaýdybereýin-le diýip, küýzesini egnine goýup gaýdan eken ýaňky gelin. Geläge-de howzuň boýuna gelip, ýaňky gelinem küýzäni gapdala goýup oturdy. Aý, gyz-gelin bolsan-a özüňe mälim. Ilki bilen küýzäni gapdala goýup oturyp elini ýuwan boldy. Soň ýüzüni ýuwan boldy. Soň saçlaryna suw çaldy, soň gaşlaryna suw çaldy. Bezendi, beslendi, oýmul, oýmul, oýmul edip bir topar wagt oturdy. Iň soňundam küýzäni alyp, suwdan dolduryp ýokary galan wagtynda ine maňlaýynda oturan käkilpereň ogly Nejep jana gözi düşätdamyň. Nejep oglany gören wagtynda ýaňky gelniň ennam janyndan bir galdyratma peýda boldy. Şu elindäki küýzäni sypdyryp goýberdi, küýzäňem ulakan bölegi dar ýaly boldy. Ýaňky gelin hem utandy, hem aljyrady, näme gep tapjagyny bilmäni, eýlesine bir aýlandy, beýlesine bir aýlandy, kimden bahana tapjagyny bilmän, iň soňam Nejep jany gözläp, O näme üçin sen meň küýzämi döwdüň? diýdi. How, gelin, men seniň ýanyňa barmasam, saňa elimi degirmesem ahyr, sen howzuň aňry ýüzünde otyrsyň, men bäri ýüzünde otyryn, nädip seň küýzäňi döweýin men? Äý, eýlem bolsa oturan ýeriňden bir sany kesek alyp zyňmadyňmy ýaňy? diýýär. Äý, gelin, buz üstünden tozan aryp oturma. Bu syrygly-süýrli serhowzuň boýunda aşyk ýaly kesek barmyş, daýa seret-ä, diş synsgamaga çöp ýog-a bärde diýdi. Ýaňky gelin ýaman emelbaz gelin eken. Her gezek geplände emelläp birazjyk süýşüýä, her gezek geplände birazjyk emelläp süýşüýä, iň soňam eline oňaý gelen wagtynda iki elinem öňe uzadyp, Şu Nejep janyň üstüne zyňdy, sen oglanyň gözüň degdi diýip. Emma eline düşüp durur, Bernaý bisakgal oglan gabyrdadyp basyp alyp barýan Nejep janam ömründe bu ýaly çekeleşik görmedik oglan, Bu gelin nämişe etjek bolýakam men diýip, turup göterdi ökjäni. Emma ýaňky gelinem mindirady söbügine. Nejep gaçdy, gelin kowdy, Nejep gaçdy, gelin kowdy. Emma Nejep jan näme ýaş oglan, piriň hyzmatynda ýören oglan, ýandak çapyp, mal bakyp, odun çapyp, odun çekip taplanan oglan. Şu salmadan, çilden dagy bökende-le, emma şu jüpden-jüpden böküp, agaçlaň arasyndan aýlanyp-aýlanyp gözden ýitip gidip barýar. Ýaňky gelnem bihal gelin-dä, çarwa gelin, mal-garaň yzynda taplanan gelin. Şu iki elini öňe uzadyp, Nejep jany alarla diýip barýa-da, gaňrylyp bir gözlese. Şo barşyna Nejep jan ylgap barşyna gülüň gürräk ýerine gelip, Şu gelin meni görmez la diýip, bir aýlanmaçda gülüň gür ýerine böküp özüni zyňyp aşak ýapyrylyp ýatyberdi. Emma ýaňky gelinem ýaman gyzyp giden eken. Şu her gezek Nejep janyň deňinden geçende hyz, hyz edip geçýä. Nejep janam aşak ýapyrylyp ýatyr, Hudaýjan şu beladan şu gezek dyndarsaň, ýygnan ýygşyranym Hudaý ýolunda bolsun diýip ýatyr. Emma Nejep jany ýaňky gelin tapmady gülüň içinden. Eýläp bir seretdi, beýläp bir seretdi. Tamakinçilik gursun yzyna garap gözläbem goýberýä çykmazmyka diýip hergiz çykymy saňa Nejep jan. Emma her zat bir ýerden çöpläp gaýdyberdi ýaňky gelin howzuň boýuna gelse bir küýzäň ýüpi bilen gulpy galan eken. Äý seň galyp näm boljak diýip ýüpi barmaga orap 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 gulpyny egnine atyp gaýdyberdi. Gelniň garasy ýitenden soň Nejep janam howzuň boýuna gelip, Hudaý jan, bir beladan dyndyrdyň diýip, ýene-de suw oýnap oturyberdi. Ýaňky gelin obaň çetinden gelip girse, obanyň men-men diýen daýaw ýigitleri Onki düzüm, üç düzüm, gara güpbeň urdy diýen oýunlar oýnap oturan eken-dä. Şu bilgeşlinden gelin bulaň üstünden dogrulap gelip, aýagy bilen oýunlary bozuşdyryp, bozuşdyryp geçýär-dä. Içinde bir humarbaz oýny gowy görýän ýigit bardy. Oýnam utjak bolyp otyrdy, oýnuňam bozlanyna jany ýandy. Ýerinden böküp turup, Eý, gelin, ýüzi-gözüň nagy üýtgäp gidipdir, garaguş urdumy? Ýüzi-gözüňem üýtgäp gidipdir, ne belalar boldy saňa? Ow, aňyrda ýol ýokmy ahyryn, biziň üstümizden ýöräp geçip, oýnumyzy bozup geçiberip ahyry. Eý, ýigitler! Hiý bir siz ýalak ýigitlere onki düzüm, üç düzümdenem bir oýun boldumy? Äý, obada etmäge iş ýok-a-da, güýmenjedir daby. Güýmenje gerek bolsa, bir gowy güýmenje men tapyp geldim. Ho, baý agaň serhugynyň boýuna baryp görüň, bir bagşy oglan otyr. Şeýle bir aýdym aýdýa, şeýle bir saz çalýa, ýigitler eşdenem armanda, eşitmedigem armanda. A şo bagşyny ennamyl goşa getirip aýdym aýtdyrsaňyz, saz çaldyrsaňyz, hawa, sizem hezil edersiňiz aýdym diňläp, saz diňläp. A bizem aýdym-saz diňlärdik. A ýaňky bagşam aýdym aýdyp, saz çalyp, olam gönener. Emma bagşy diýseň ýaňky ýigitler oturyp bilmeýän eken. Turan dep, turan dep, turan dep, turan dep, baş açyk, aýakgalaň ylgap gaýdyberdiler. Nejep janam howzuň boýunda suw oýnap otyrdy. Yzynda bir zat hasyrt etdi, ýalp edip seretse, äý, on-on bäş sany daýaw ýigit atlap ýetip gelýä-dä. Wah, wah, ýaňky gelin baryp meni ýamanlapdyr-ow. Häli görseň, öz eden işiniň bir zadam aýdan däldir-o. Emma meni baryp ýamanlandyr-o diýip, ýaňky indi sypybilmejeginem bilip, Nejep jan ýapyrylyp aşak bakyp otyr. Oňa çenl-ä ýigitleň satallygyrak gelip, Salowmaleýkim. A bärkisi gelip, Salowmaleýkim, bagşy aga-da, Salowmaleýkim, bagşy aga. Allaň ady ara düşensoň, Nejep jan ölmejegini bildi. Biri aýtdy, How, inim, adyňa kim diýerler? Adyma Nejep diýerler. Nejep jan, inim, seni bir ýagşy ýigit diýdiler, bir bagşy ýigit diýdiler. Hä, biziň goşa baryp, bir bäş-alty nama aýdyp berseň niçik bolar? Ajap bolýa ýigitler, äý, biri dutaryny aldy, biri goş-golamyny aldy. Bäş-on ýigit bolup, ýaňky bagşyň daşyna aýlanyşyp alyp gaýdyberdiler. Nejep oglany bir ak öýüň içine getirip, aýdym aýtdyryp, saz çaldyryp, Nejep janam aýdym aýdyp, saz çalyp otyr. Häki gelnem, Alla janym ýaňam şunuň birki namasyny diňläp bolmady. Şunuň birki namasyny diňläp bolmazmyka diýip görnüp gaçyp, görnüp gaçyp gidýär. Bäý, şu gelin ýaňam bir armaly boldy-ow. Şuňa gel kimiň ýary ekenini diýip sorap görasam niçik bolarka diýip oturan ýerinden agzyny asmana tutup, Owalynda meýlisiňde utuldyň sözle mele gelin kimiň ýary sen. Öldüreýin diýip basdyň gutuldym sözle mele gelin kimiň ýary sen diýip bäş keleme söz aýyp dur gör bak näme diýerkä. Eý, owalyňda meýlisiň neý utuldyň-a, utuldyň. Sözleý nazly gelin kimiň ýary sen, ýary. Öldüreýin-a diýdiň gaçyp gutuldym-a, gutuldym. Sözleý mele gelin kimiň ýary sen, ýary. Gözleriň jellatdyr, kirpikleň hatar, Seni görgeç derdim gün-günden artar, gelin artar. Bilmedim nesibe şu jaýy dartar-a, gel dartar, Sözle nazly gelin kimiň ýary sen, ýary sen. Haýran boldum. seniň kylan oýnuň eý oýnuňa edep ekram bilen gelgin ýanym eý ýanym eý. Kemer deýna zülpüň salsaň boýnum eý boýnuma sözle melek gelin kimiň ýary sen ýary sen eý. Men hem aşyk boldum ol jellat göze, Hakykat aşyklarmy jebre dözeý, gel dözeý. Nejep sen sözleseň öz sözüň sözleý, gel sözle, Sözle nazy gelin kimiň ýary sen ýary. Ham gel o ho ho Sözle näzik gelin kimiň ýary sen ýar Hey ho ýary Sözle näzli gelin kimiň ýary sen, sözle tosun gelin kimiň ýary sen. Emma ýaňky gelin duran ýerinde Eý, bagşy, bagşy diýse, bula agzyna geleniniň otaryp oturan boldy diýip, ýaňky gelin gözden ýitip gidiberdi Nejep jan. Şo oturan ýerinden eýläk-beýläk gözläp, ýaňky gelini gözläp, oturan ýerinden, Owaldan seni bilmedim, arman senden näzli gelin. Şat bolup oýnap gülmedim, arman senden näzli gelin diýip, ýene bir bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Owalda seni bilmedim, arman senden nazly gelin eý. Şat bolup oýnap gülmedim, arman senden näzli gelin eý. Gelin senden tamam köpdür. Gelin senden tamam köpdür, gelip göz ýaşymy kepdir. Gele kepdir, a kepdir, gel kepdir. Ýaňyňdan bir jöpdür, ey, arman senden, ey, nazik. Hemedanda bir guýy bar, şekerden şerbet suwy bar. Aý, gel suw bar, gel suwy bar, bal suwy bar. Her geliniň öz näzi bar, eý, arman senden, eý, nazly gelin. Goýnuňda bar goşa nary, Goýnuňda bar goşa naryň tutsam heý gelmezmi gahryňa? O-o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  Gele gahryňa, gahryň gel gahryňa. Menem seniň hyrydaryň eý, arman senden eý nazik gelin. Necep bir dessan baglady Kesip jiger daglady Sen gidensoň kän agladym eý, Arman senden eý näzik gelin. Arman senden näzli gelin, arman senden mele gelin, arman senden oý eý. Näzli gelin gel oý. Hey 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 hey. Aradym hem çopanym Padyman üçin aglaryn-da, Kejebeli ýalan taryň öz ýarym üçin aglaryn. Öz ýarym üçin aglaryn eý, her näzim ah. Nejep oglan bu namanam tamam etdi, ýigitler ýerli-ýerden, Aý, berekella bagşy aga-da, berekella bagşy aga! Hany ýene şun ýaly namalardan tapyber, hany ýene bir gowy nama aýdyp ber diýende, Nejep jan golyga sazyny alyp, ýene ýaňky gelni taryp edip bir nama aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Saňa diýsem-ä näzli dilber eý-weý. Janym aldy jellat gözüň näderin weý. Söwdügim boý-eý, dad-eý, weý-eý. Ah, ýa lebiňden bir posa bereý, janym aldy jellal. Bilmedim ýaryň oýuny, özüme kylsam toýuny, dad-eý, boý-eý, eý, woý-eý. Ah, görkez maňa çynar boýuň, eý, janym aldy jellal. Ýar seniň bilen baga girsem eý weý Çemen baglap güller tirsem näderin weý Söwdügim Ak ýüzüňden posa alsam janym aldy jellal. Menden ýüzüňni dänderdiň, Suwsan aşygy gandyrgyn, Boý-eý, dad-eý, eý-weý-eý. Ah, aşyk Nejebi ýandyrdy, Janym aldy jellat. Ýar aşyk Nejebi ýandyrdy, Janym aldy jellat. Heý, gözüň oýoý, heý, heý. Janym aldy jellat gözüň eý, aldy janym jellat. Menden ýüzüňni dänderdiň suwsan aşyny gandyrgyn aşyk Nejebem ýandyran janym aldy jellat gözüň Bu namany aýdanyndan soň ýaňky gelin bu aradan bukulyp gözden ýitip gidiberdi Nejep oglan daň atýança aýdym aýtdy saz çaldy dessan aýtdy Bu oturan ýigitleriň märekäniň hemmesi aýdymy, sazy, dessany gowy diňläp otyr, emma içinde bir iki sanynyň aýdym bilenem işi ýok, saz bilenem işi ýok, dessan bilenem işi ýok, şo iki bolup ýapyrylyp gep edip otyrlar. Emma aýdym gutardy, saz gutardy, ýaňkylar ýerinden turuberdiler. Emma bular Soltan Esen patyşanyň adamlary eken, bu bagşy şeýle gowy bagşy eken, myň nama aýtşy, myň saz çalşy, patyşamyza-da ýarar, derrew muny baryp aýtmasak bolmaýar diýip, şony maslahat edip oturan eken bular. Oturan ýigitleň biri, Eý, ýigitler, hany bu näme ir säher bilen turuberdiňiz, çaý zat içip gitseňiz bolmaýarmy? Äý, biz mundan gijä galsak, biz sanawdan galarys diýip, çykyp gaýdyberdiler. Ir bilen guşlar çirleşmäkä, patyşaň arjaýyna gelip salam berip baş inderip durlar. How, ýigitler, ýurt gara amanmy, bu nä ir säher bilen gelipsiňiz? Tagsyr patyşaýym, ho, baý agaň obasynda bir bagşy oglan bar. Şeýle bir aýdymlar aýdýan eken, şeýle bir sazlar çalýan eken. Emma özem ýaş oglan Aşyk Aýdyň piriňem şägirdi eken, patyşaýym siziň köşge mynasyp bagşy eken. Diýenden soň derrew onda eglemän alyp geliň diýäge-de. Gapdalda oturan Owa Mürze hat ýazdyryp jygal möhür üstüne basyp ýaňky haty Golyga gowşuryp goýberiberdi. Ýaňky ýigitler haty alyp eglenmäni gelip durlar. How ýigitler ýaňy aýtdyga size çaý içip gitseňiz bolmaýamy? Düşüň atdan diýdi. Äý atdan düşmeris biz diýip haty uzatdylar haty okap görseler ine Soltan Esen patyşadan gelen salamnama hat. Ýaňky haty okap görüp ýigitler äý tagsyr patyşaýymyza gerek bolsa muny eglemän bereris diýip Nejep jany berk goýberiberdiler. Emma ýaňky gelin içeri girip, daşary çykyp tosur-tosur edýär. Eý, şony häli tagsyr patyşa soranam däldir, ýaňky iki sanagy sizi aldap bagşyny alyp gidendir. Eý, sizem heriňiz men erkek diýip kellä telpek geýip ýörsüňiz diýip tosurdap çykyp gidýär. Içinde birde ýarym gyz-gelniň yňňyrsyna çydap bilmeýän ýigitleriň biri ýerinden böküp turdy. Hälem-ä ýüwrük at bolsa men gidip getirerdim-aý şo bagşyny diýdi. Gelin daşardan gygyrýar, Daýymyň üç ýaşary eýerlegilje durandyr münüp dep yzyndan diýdi. Derrew aty münüp depdi yzyndan, Ýetdim, ýetdim diýende ýaňky ýigitler hakykatdanam ýaňky Nejep jany köşge alyp derwezäniň içinden mäkäm ýapdylar. Emma bu ýigidiňem köşge gözi düşende howwa asylyp, Häli men göremak, bilemak, ýetemak diýende yzymdan yzarlap gelýän adam bar meň diýip atyň jylawyny yza aýlap ata. Ata jüp gamçyny urdy, at jenewür iýmeýän ýerine gaýdanda has batly gaýdýar, şundan gaýtdy-ow. Emma ýaňky gelnem aňyrdan seredip otyr, al şu gezek şu bagşyny şu ýigit alyp gelse. Haýyna-da garajak däl, waýyna-da garajak däl, il-güne-de garajak däl, märekä-de garajak däl. Şujagaç oglany märekäň ortasynda bolsa-da gabyrdadyp basaýyn diýip çommalyp otyr. Äý, atlam gelýä aňyrdan. Şemalam öňünden bolansoň şu donuň goltugyndan şemal girip, arkasam çişip, yzynda-da bir adam oturan ýaly bolup gelýä. Gelnem oturan ýerinde mes bolup otyr, Pah, alyp gelýär-ow diýip. Emma gelniň deňine ýeten wagtynda ýaňky ýigit atyň jylawyny çekdi, at durdy, şemalam ýatdy, donam pyss edip arka ýelmeşdi. Şo gelin şu ýerde Nejep jandan armanly boldy galyberdi. Indi habary kimden eşideli Nejep oglandan. Nejep oglany patyşanyň ar jaýyna alyp geldiler. Nejep jan patyşany gören wagtynda epilip, epilip salam berdi. Edep gören oglan özüňe mälim. Patyşa munuň salam berşini görüp, edep-ekramyny görüp, Häý, özüň-ä bir ajap dükandan çykan oglana meňzeýäň. Diýip, Nejep jany edil gapdalyna geçirip oturdyp, Hany muň bilen aýdyşmaga bagşy barmy? Ow, tagsyr, gadymy o garry Elbent bagşymyz durmanmydy häli? diýdi. Derrew Elbent bagşyny getiriň. Derrew eglemän Elbent bagşyny alyp geldiler. Elbent bagşy içeri gelip girse, edil patyşaň gapdaljygynda öz ogullygy Nejep jan otyr. Bular ýaly bagşy bolandyr diýip. Bagşy bolanda-da beýdip köşge geliberer ýaly bagşy bolandyr diýip munuň kellesine gelenakdy. Gelşine wezir-wekil bilen Guşbeg Mäter diwan begi bilen salamlaşdy. Hemme bilen salamlaşyp Nejep janam aýagy bilen kakyp aňra geçip oturyberdi. Muňa patyşaň gahary geldi, Eý, bagşy aga, bu nä byjagaç kiçijik oglan görüp muny kakyp ötdüň? Bu näme üçin beýtdiň muny? Eý, tagsyr patyşahym, bir agzynyň sarysy gitmedik ýymryk ýaljak oglanam meniň bilen aýdyşjak diýip oturyp, Eý, bagşy aga, häli sen bu gürrüňi bir aýdyşyp, ýeňip, soňundan tapsaň bolmaýamy muňa meňzeş gepiňi? Äý, tagsyr, aýdyşmaz ýaly nämesi bar, özi bir ýymryk ýaljak oglan eken muň. Al-aýt, oglan, eliňe sazyňy diýdi. Şu ýerde Nejep jan öz sazyny eline aldy. Elbent bagşam öz sazyny eline alyp, Elbent bagşy sowal berdi Nejep jan munuň sowalyna jogap berip, Menden salam bolsun il uşagyna adam sefilla ne şäher saldy. Ne mekanda durup galam çaldylar nije il jesetde lem ýedel galdy. Nejep janam piriň beren gara gazma dutaryny golyga alyp, Atasynyň sowalyna jogap berip dünýe çar köçedir orta ýerinde adama jan inip galam çalyndy. Owaly hiç şäher gurulmamyşdy ilkinji Kufanyň şähri salyndy diýip, şu ýerde Elbent bagşy bilen Nejepjan gulpykilt ýagly bagyr bir-biri bilen aýdyşyp otyr gör bak näme diýerkä. Ýar eý menden salam bolsun il uşagyna Adam sefilla ne şäher saldy ýa ýetim. Bizden salam bolsun il uşagyna, Adam sepi ýylda ne şäher saldy, Ne mekanda durup galam çaldylar-a, Niçe ýyl jesetde lem ýedel galdy, Aman, amany galdy. Dünýe çar köçedir orta ýerinde, eý, eý. Dünýe çar köçedir orta ýerinde, Adama janyny galam çalyndy. Owalda hiç şäher gurulmamyşdy, Ilkinji Kufanyň şähri salyndy. Aman aman salyndy. Näden ýaradyldy Musanyň tury eý. Näden ýaradyldy Musanyň tury, Näden garadyldy Esrafyl sury. Ol kim idi mydam alnynda nury, Kim şony tanady musulman boldy. Aman amany boldy. Nikabyn göterdi ýandyrdy tury eý. Nikabyn göterip ýandyrdy tury, Köpükden ýaradyldy Esrafyl sury. Hezreti Resulyň alnynda nury, Hatyja tanady, musulman boldy. Aman amany boldy. Elbendiniň söwdüjegi dessine. Elbendiniň söwdüjegi dessine, Ne toprakdyr dirileriň hasynda. Ýar Muhammet Mustafa näniň üstünde, Ne jaýda ýetdiň myhy ýolunda, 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 ýoluny, Aman, aman ýoluny, Bäş wagt namaz gul Rejebiň destinde. Bäş wagt namaz gul Rejebiniň destinde, Öli toprak dirileriň hasynda. Ah, Muhammet Mustafa Basra üstünde, üstünde, Magrypda Ýezidiň myhy ýolunda, ýolunda. Ýar Magrypda Ýezidniň myhy ýolunda, ýa Ýezid. Hey! Ah, Magrypda Ýezidiň myhy ýolunda, ýolunda. Ine bu namany aýdandan soň patyşa oturanlardan sorady, Hany bu bagşylaň haýsy ýeňip, haýsy ýeňildi? Hiç haýsyndan dem çykmady, biri aýtdy, Takdyr, Elbent bagşy belenträk aýtdym, häý ýigitler bilmediňiz. Emma patyşa akylly adam welin munuň namasynyň başdan aýak manysyny tirip oturan eken-dä, Heý ýigitler, Nejep jan Elbent bagşyň sowallaryna özünden üstün jogap berip otyr-a muňa diýip. Nejep oglan ýeňende dagy Elbent bagşyny är ýaly ýeňdi. Muňa hazynahanadan zerli halat bilen jüpjyga getiriň diýdi. Derrew buýruk bolansoň eglemän zerli halady getiräge-de egne atdylar, jüpjyganam başyga sançdylar. Owalky görünmek, nä görünmek, ýalkym saçyp otyr-da Nejep jan. Muny gören wagtynda Elbent bagşy aýtdy, Takdyr arzym bar, aýt arzyň bolsa. A men owaldan gelen garry bagşyň, a bu ýaňy gelen ýymryk ýalyk oglan gelenden muňa zerli halat atyberdiň, jüpjyga sanjyberdiň. Hany bize beren zerli haladyň, jüpjygaň? Her dürli adam bardy-da, emma içinde bir masgarabaz otyrdy. Derrew şuňa-da eglemän bir zerli halat bilen jüpjyga getireýin diýip çykdy gidiberdi. Şo gelşine nirden bir betçykgat zat tapylarka diýip esewan etse juwazçy baba düýe bilen juwazyň daşyndan aýlanyp ýagyny çykarybilmän ýaman horlanyp duran eken, egnine geýen dony dagy ýagyň derdinden ýaňa gatap giden eken. Şu her gezek juwazyň içinden aýlanyp gapyň ýanyna gelende gün düşende ýalpyldap gidýär-de, Bä, munuň zerli haladyny tapdym-aýt munuň diýip wurk girdi juwazyň içine. Essalawmaleýkim juwazçy aga, waleýkim essalam. Şu egniňdäki donuňy maňa bersene. Özi ýagly kirli donuny başyňa ýapjakmy sen? Äý şu maňa gerek boldy, berasana şuny. Owalam juwazdan ýag çykman duran juwazçy gahary gelip, Äý şuna berjek däl-eýt. Hany seň bermeýşiňi göreýin, hany seňem alşyňy göreýin, hyňk-da düňk, düňk-de hyňk boladylar juwazyň içinde. Äý muň etseň masgarabaz näme? Hawa, eglemäni alyp gaýdyberdi muň egninden sypyryp alyp. Egninden çykaryp gelýä, alyp gelýä. Üstüne degirmejek bolýa, iki barmagy bilen tutup gelýä lakgaň kakmajy ýaly edip. Al, indi munuň zerli haladyny-a tapdym, jübjygany nirden taparkam? Bir seretse bir horaz gezip ýör, ýeköýliň horazy diýen özümden başga jaly jemende bardyr diýen Akdaby. Gün düşende dagy gurunyň ýeleklerem al-ýaşyl öwsüp gidýär. Pa, jübjyganam tapdym-ow diýip gaýtdy horazyň üstüne. Bu horaz hemişeler adam çokaýan eken, gok-goklap, jok-joklap, boýnuň ýelegini hüžžerdip, ganatyny kakyp, aýagy bilen ýeri peşäp, her dürli edip topulyp gördi, bolar ýaly däl. Gör gelýär yzyndan, emma boýny dutaryň dessesi ýaly dos-dogry tutup yzyna aýlanyp bulam gaçmaga başlady. Munuň yzyndan ylgap gelip ýagly don bilen gulak çekende bir ýapdaýdy horaz togalanyp gitdi. Guýrugyndan üç-dört sany ýelegi basyp goparyp alyp gaýdyberdi. Şu gelşine bilgeşliginden ýagly dony süýkäp-süýkäp geçikdi, her kime getirip Elbent bagşyň egnine atdy. Horazyň ýeleklerinem telpegine gysdyrdy, her ýerine, her ýerine owalky görünmek, nä görünmek bulam garaňkylyk berip oturyberdi. Emma Elbent bagyş şu ýerde oýnalan ekenini bildi, utulan ekenini bildi, hälem bolmasa şuň bilen ýene bir Nejep jan bilen aýdyşyp göräýin-dä. Diýip, şu ýerde Nejep jany gözläp, Oglum, sen ýaş oglan, häli zerli haladam geýersiň, jüpjyga-da sanjarsyň. Men bir garran adam, çaşan adam, indi haçan mundan soň zerli halat geýip, jüpjyga sanjaýyn. Gel, oglum, ikimiz jygamyzy almaşaly, diýip, şu ýerde Nejep jany gözläp, Seniň jygaň ikibaşly, gel jygamyzy alşaly. Men bir garry gözi ýaşly, gel jygamyzy alşaly. Nejep janam şu ýerde Elbent bagşyň sowalyna jogap berip, Bu dünýede ikibaşly, men jygamy alyşmanam. Biri owal biri ahyr, men jygamy çalyşmanam diýip, şu ýerde ataly ogul şu ýerde aýdyşyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Seniň jygaň iki başly, seniň jygaň iki başly, gel jygamyz çalyşaly. Aleý, gel jygamyz alyşaly. Men bir garry gözi ýaşly, gel jygamyz çalyşaly, eý, gel jygamyz çalyşaly. Heýt, heýt, gel jygamyz. Ha bu dünýäde iki başly, bu dünýäde iki başly, men jygamy çalyşmanam, men jygamy çalyşmanam. Biri owal, biri ahyrdy, men jygamy çalyşmanam, a seniň bilen alyşmanam. Heýt, heýt, seniň bile. Gülşen seýline barmazmyň, gülşen seýline barmazmyň, bilbilden habar almazmyň? Aleý, bilbilden habar almazmyň? Oglum öl diýsem ölmezmiň, gel jygamyz alyşaly, eý, gel jygamyz çalyşaly. Heýt, heýt, gel jygamyz. Gülşen seýline bararam, Gülşen seýline bararam, Bilbilden habar alaram, Bilbilden habar alaram. Eýäm öldüýse ölerem, men jygamy çalyşmanam, a seniň bilen alyşmanam. Heýt, heýt, seniň bile. Elbende sazym çalmanam, elbende sazym çalmanam, oglum sen gitseň galmanam. Aleý, oglum sen gitseň galmanam. Naýyrda bolsaň almenam, yrzalaşyp çalyşaly, eý, yrzalaşyp çalyşaly. Heýt, heýt, yrzalaşyp. Nejep aýdar hop sesim bar. Nejep oglan hop sesim bar, il-günümde bir rehim bar. Aleý, ilde-günde bir rehim bar. Menem oglan höwesim bar, men jygamy çalyşmanam, a seniň bilen çalyşmanam. Heýt, heý, seniň bilen. Aleý, heý. Gel jygamyz çalyşaly, men jygamyz çalyşmanam, a seniň bilen alyşmanam. Elbende sazym çalmanam oglum sen gitseň galmanam naýyrda bolsaň almanam yrzalaşyp çalşal diýip. Nejep aýdar hop sesim bar il günümde bir rehim bar menem ýaş oglan meniňem höwäsim bar men jygam çalyşmanam ata sen meni ýaş oglan wagtymda öz ogluň bolmansoň ogullygyň bolansoň urup horlap hawa senden bagşy bolarmy diýip ine men piriň ýanyna baryp aýdym öwrenip saz öwrenip ine gelip ine meniň aýdym aýdyşym diýip şu ýerde Nejepjan näme Aşyk Aýdyň pirden aýdym öwrenip saz öwrenip dessan öwrenip öz atalygy Elbent bagşydan aryny alyp maksat myradyna ýetdi.